stop. Ayo ulakhan ayarlayalım. Ayarlaman. Ulakhan ayarlayalım. Ayarlaman. Hayşedim, bu kim ol yaşta yol vereyim. Her dokumentini getirmeyi verme. Say bolya. Bonus geç. Bir. İki. Stop. Var yerden araba olmadı. Aşağı, kılap. Bir, iki, üç. Gel bari. Gül tuttuk, indi bir manatım yarı tuttuk, senin toyla atmışladık. Toyda doğru söyleyeyim, yaşımın ah dolanını gel. Koşta oğlum, ramotluyum. Mehribanlarım hemmeňize salam, nähili ýagdaýlaryňyz. Ertir Türkmenistan wagty bilen sagat 6-da meň resmi YouTube kanalymy täze aýdymym ýüklenjekdir klip bilen bilelikde. Aýdym görüşiňiz ýaly birazajyk aýdymdan böleçik paýlaşdym, tanşansyňyz diýip umyt edýän. Aýdym tansywalyny. Tüýs şu pasylyň aýdymyň saz guralyny könek tansywanlar ýaly akordeon çalmak istedik. Şeýle bir gowy aýdym boldy. Klibi ondan gowy gownuňyza ýarar diýip umyt edýän. Sebäbi TikTokda böleçik başyny paýlaşanymda şeýle bir kän kommentariýa geldi, amma dogrusu nerede, dogrusu haçan çykýar. Garaz hemmäňe şu ýerden jogap bereýin. Nesip bolsa ertir Türkmenistan wagty bilen sagat 6-da meň resmi YouTube kanalyma ýüklenjekdir. Ey dikkim. Ey bugünler görünen okmay. Ay bugünler diňe bagly ekene. Ay näetdiň ay? Hey, ýeködüňmi? O bagly edilmedi, o ýeködüm. Yo, ine balyga gidende gorkuň okmy diýjek bolýan. Nä balykdan gorkulýan? Yo, ine mysal üçin balyga gitdiň. O. Arlap öňden ýol urçykda nämetjek. Atay boli. Aha, çengek bilen näme ýol bar hatyrlýam o. Ay, potdişer denemay. Ha. Öňe çölüm içinde borsam. Awo, Ay üstüne de ýol barsa da. Ay bizine tedekçi saýmaly o. şol karalykda telegi nerden aljak ho? Ay potdiş. Ha. Üstüne ýol barsarlardy. Tedeňip bolmay. Arada gitti be. Awo. Ýokym çaýsan bolutyn. Aha. Gelle bir ýol bar. Korkduňmy? Korkamak. Ha. Ay şu oturun çayımın şeyin metal attı da. Aha. Birini serpip gördüm. Gitti avga. Şol ýol bardy menen gördüm ey. Nerede? Yüzün duwak tam edip bak, köçemizden geçip gitti. Sen ne evliyan sordun o? Şol ho, şol. Sen tepen çayın şemme sonra yüzünde. Ay senemay. Ağırlayan day da her gün mun çukurlu dostum. Ne göre ay? Gelýän mi? Awo geldim ağam nerede? Men bağın aşağına doğru. Haýsy bağın aşağına ağam berde bağ kene. Ulu bağın aşağına. Men seni görýän. Geliver. Ha bolýar ýanyny gördüm. Ay kurlaşamaz. Bu da neyle? Näme? İnlemeydin kurşun bol versene ayırdana mı o? Ey açık ho. Televizde gördüm nay ho. Kinoda gördüm modeken. He. Eskine kinodan görüpsün da anı. Awo. Biri ver diyen olman ne? Onu vuruyordun bolsun bol ver de ya onun kinodan gördün mü? Ha inim geldin mi? Aha salamu aleyküm. Aleykümselam. Halalyň matyň önümde mi? Awo ağam. Al. Yer. Ey be. Başkadan mı var? İsteýän ağalar? Näme? Pul kim bermeli? Ber. Vay. Sen o eskine ayırsan o. Başka ne etmeler görün ver. Ha bolýar. Bunlara sirete. Ağam. Ay sağ ol. Hoş geldin ağam. Altın diyorsun. Chicago. Ninja yaptı. Doğru. Ay bu sana da nasıl Maris Killer. Sağ olsun.